Beyle, alım bir darağıttır, İslam sayesi, ser çekmiş asmana, şahası beyle. İmanı kuvvat bir, onun mivesi, pula layık gelmez, bahası beyle. Göz yumup açyança, hayrul mursalin, mağraca yetirdi Cebrail emin. Dünya deyip ad birler, asman-ı zemin, şemala kurulmuş, binası veyle. Amalsız mollalar, hükümsüz hatlar, İslam'ın yoluna salıpsız otlar, ari pullamenler, guyruksuz itler, giyceler yatırmaz, govvası veyle. Alimeyesi, alımlarına bakmadılar, haramdan ellerini hiç vakit çekmediler. Salgıma çaparlar, haka bakmadılar, mollaların insaf, hayası veyle. Aksakkal ederler, oğlunu şoktan, maslahat sorarlar, donnan, kuşoktan. Garip bolsan, yağşı görmede şekten, kazıların halka, azası veyle. Aklına iş buyur, ecillik etme. İş çalışsan, ajdarhadan gayitma. Özgöler etse hem, sen ödün etme. Söz bolar gıyvatın, enesi veyle. Haram hor dervişin, erimez bağrı. Zahir riyadır, batın oğru. Şeriat bir yoldur, eliptek doğru. Rast olmaz Musa'nın hasası veyle. Üünün eşkar eden Asiya olsa, özünü bileni Rusiya olsa, peşgeyenin bari öwliya olsa, köpölmez ilin günäsi veyle. İle allar batır barmagın bala, ayalın okarsen çermenip bile. Bu doğda hıy olmaz, sormağın bile. İşsizin elbette azası veyle. Milleti anlayar, işan mollalar, eçilenne berer, hürgîz, hüllüler. Hemmesi ansattır, gızan pilleler, tuton orazası, namazı veyle. Doğdahi diyersen, dutar çalani, behişte eylersen, hüşralanı. Bulor toyu, sen gözlersen öleni, pirlerin dünyada bolası veyle. Zahrın düzedip, mekrin hatmedip, perişan halini illen ketmedip, hizmetin etmesen kapır hükmedip, gargıştan yamanlar doğası veyle. Kemine dir, hata işin vapırdır, bennesi asidir, öz gapıldır. Musulmana kapır diyen kapırdır, kapırın doğdukta cezası veyle. Şalar kalmadılar. Gam çekme garip adam, beyler şalar kalmadılar. Azim azim şehirler, ağ otoglar kalmadılar. Galsa sözden gazal til, can cevherdir, ten var kül. Hezar mukam ne bilbil,
beýik dağlar galmadylar. Şunu kesipdir aklym, yıkılar yedi iklym, yer bolar büklüm büklüm, eriyir dağlar galmadylar. Hak'tan yetişse ferman, ne çare var, ne derman. Asman, günü, aylardan hem yıllar galmadylar. Ne yer galar, ne yurtlar, ne Türk galar, ne Kürtler, ne kuş galar, ne gurtlar, perrendeler galmadylar. Ne gert galar, ne gerdan, ne mert galar, ne merdan. Pil peşeyu kergedan, derrendeler galmadylar. Mağtım uly, yaş turan, ağır hengamlar guran, lemmer lemmer mevcuran, şol deryalar galmadylar. Ýör biläni. Gel köňül ýara deli, hemra bolsaň ýör biläni. Ýar ýoluna gadam goýsak, pa ýornuna ser biläni. Asmanyň görkü enwerdir, dünýä görkü simuzerdir. Ceset toprak, can jewherdir, alyp bolmaz zer biläni. Şunqaryň peri etiler, köp daşy, Irak atylar. Yigidiň ady tutular, garynnaş hossar biläni. Guwan mogul syratyna, münersen gaharatyna, duş bolsaň yaman hatyna, ömrüň öter şer biläni. Bahyl baýda berim bolmaz, merdiň sözün bawer kılmaz. Arwan anyň ýükü galmaz, ýola girseň ner biläni. Ganimatdyr gardaş ýüzü, dowadyr gadamy tozy. Bir evlehiň näkes sözü, barabardyr nar biläni. Piýiň garşysynda durma, bahylyň ýüzüni görme, ker bilen halwat sözdürme, ýola girme, kör biläni. Yaman bilen ýoldaş bolma, düşman bile sırdaş bolma, tagamda tabakdaş bolma, üflis haramxor biläni. Yaman hiç nesihat tutmaz, ýagşy söze kulak güýtmez. Hiç bir sözüň öre gitmez, näkes suhan şor biläni.
İýiliňden gitseň awara, şonda bolar sen biçare. Goňşy bolsaň haram hora, sütemeýler zor biläni. Algyl pendim, akmak kişi, özüňe kılma käýişi. Götermese döwlet kuşy, uçup bolmaz per biläni. Ýagşyga özüň ýar eýle, mejlisinde bazar eýle. Reft amet kıl, madar eýle, söwüş etme şiir biläni. Magtym guly, ýakyn, ýatlar, gamgynlary, köňül şatlar, dünýä gelen barça zatlar ýegsan bolar yer biläni. Ýar olmagyl. Gel köňlüm, nesihat berem. Lamekany ýar olmagyl. Her ýetene ýarym diýip, ýzyna bimar olmagyl. Geňeş bergil, deňe duşa. Ahyr ölüm geler başa. Bir biçare, ýalňyz kişe, sütemeýläp zor olmagyl. Dilegiň Allaha ýetse, dergähine kabul etse, öz günüň özüňden ötse, ýalançyda hor olmagyl. Ýygyn meýdana düşenne, namardyň akly çaşanna, ol ganyma, uğraşanna, deňduşuňdan bär olmagyl. Magtym guly, ýokdur ýalan, durman öter munna gelen, bir akylsyz biweç bilen deňduş olup jor olmagyl. Gülen barmy? Ey yaranlar, musulmanlar, ağlamayın gülen barmy? Yalançy pany dünýäden giden gaýdyp gelen barmy? Pelek, kimleri şad ettin, kimi gamdan azad ettin, bir neçeleri mad ettin, senden razy bolan barmy? Kimse wepa tohmun eker, kimse ajal zahmin çeker, kimi gamdan azad eder, sargarmayın solon barmy? Bildim bu dünýä çağlygyn, gam gaflatda oýoglygyn, hassa bolmayın saglygyň, ganimatyn bilen barmy? Bu dünýä iki gyrakdyr, biri gara, biri akdyr. Menzil iki, ýol rakdyr, onuň pikrin kılan barmy? Magtym guly, gelen geçer,
Bu güzere qoğunun göçer, yigitlik çırağı öçer. Bu sözümde yalan barmy? Muhammed sanyň sunugy bilen peýda eýledi. Desti gudratyndan bolly Muhammed. Dilin hak zikrine şeyda eýledi. 70 000 ýyl sen akylly Muhammed. Tawus güç suratly bitilmiş jany, deprelmey hak diýip çekdi jepany. Mün ýyllar bir deprap silkinip sany, gowhur gözlerinden sildi Muhammed. Dünya geldi geçti päkide gowhur, tufaylynden jahan boldy münewwer. Meleği min farag surur anvar, jahan bazaryna sally Muhammed. 124 000 peýgamber geçti, olar geçti, muňa nowat ýetişdi. Enesi garnyndan zemine düşdi, vay ümmatym diýip gally Muhammed. Kün diýip emretdi, dünýä peýekun, barça janlar peýda boldy. Oşol gün kimseler bew boldy, kimseler zebun, barçasyndan mağfi gally Muhammed. Bir günü Muhammed perzendin söýdi, mübarek adyny Ibrahim goýdy. Ya oğlundan, ya ammattan geçtiydi, halap ammatların allı Muhammed. Elmi dam dineyün amaret eylep, Kabe Beytullah'ni ziyaret eylep, sebbabı barmağın işaret eylep, aynı du tarafa bölünü Muhammed. Ebu Cehil bilen çok sevişdi, kapırın canına otlar tutaşdy, kapra tıygurdy, din yolun açdy, İslam'ın kılıcın çallı Muhammed. Hak ferman gönderdi, Resul Emine, kuvvat bersin dedi, İslam dinine. 63 yıl padşah boldy zemine, dünya meşhur bolup dolly Muhammed. Ammatym diýip janyn pida eýledi, özüni eşretden jyda eýledi. Edi ömrün ýyglap eda eýledi, jan berer halatga geldi Muhammed. 40 oğlan eneden bir gün ne bolly, içinde Muhammed äleme dolly. 40'lar han götürdü, padşah bolly, feth edip jahany ally Muhammed. 40 oğlan han sen diýip ayagyna düşdi. Menden gam ýok diýip gollaryny açdy. Oşol saat tut hem gögördi, bişdi, mucizin äşgara kıllı Muhammed. Nepestir okuyur men hamd-ı senany, peygambere durut 100 000 dogany, ammatynna dağdan agyr günäni, magrajda ýadygyn yüllü Muhammed. Bir kere döndü. Eya dostlar, adam mari, her bir kere döndü. Karun gibi yığıp mali,
Barsı hayyara dönni. Haram yegar bollu baylar, yaşty günü, gözel aylar, bizim bu eşretli jaylar, gul gırnak bazara dönni. Dağlarda bent bollu siller, üsmüy galli, gelen yeller, gurgun, göklün, acab iller, yağdan güzere dönni. Tılla tağıtta kapılar, dövr aylanıp yapılar, İşan, molla, pir, sopular, ilata, adara dönni. Dermansız galanlar dertler, veyran bolly, köşkü yurtlar, ata çıkan bizim mertler, zannanna, biçare dönni. Yören bolmadı sogaba, harami dönni gassaba, seher çağı, ösen saba, neyley inni nara dönni. Neyley gün ve günnün yaman, il günümü tuttu duman, mert aslında acap çaman, bak bugün ol hara dönni. Diller diyer, görüp görüp, akıl keser, sorup sorup, ençe mertler boyun vurup, namarda yesire dönni. Uyottan gallı denanlar, namart dolly, çok merdanlar, il içinne şalar, hanlar, göya sokçuk mara dönni. Bir peri oturmaz sayına, gark goluptur dünya huna, namartlar uşap mecnuna, lolular gör yara dönni. Bir söz diýdim, bilsen bayak, şondan dadır bollum tayak, nadan haram sopusy yak, peş geyipdir pire dönni. Yağışlar üstünden ätlep, pulun tamamlarına dağıtlap, bihuda Tanrı'yını yatlap, namart canın bire dönni. Akıllan ayrıllı başlar, derya bollu akan yaşlar, hak bermegen uğru huşlar, akıl sözler sere dönni. Alar bolly herkes ıgıp, bayallayıp, malın yığıp, il içinne miskin soyup, bahillar süt hora dönni. Ereyiptir dağlar daşı, namart dolly, mert gardaşı, mağtım ulunun göz yaşı, ol denzi hazara dönni. Can eğlenmez. Ey yaranlar, musulmanlar, amanattır, can eğlenmez. Sağlığı yoktur ıgtıbar, tut misal, mihman eğlenmez. Kimse seher turur yerden, kimse baş götürmez yerden, şeyda dilli gözellerden diş gider, zıvan eğlenmez.
Belent dağdan hayvat gider, yerlerden bereket gider, Rum şehrinden kuvvat gider, ussada dükan eylenmez. Ezrail yol açar bir gün, can şerbetten içer bir gün, erden devran geçer bir gün, at ölür, meydan eylenmez. Şeriattan endil olmaň, hak işine bendil olmaň, adam oğlu gapıl olmaň, göç gider, kerwen eylenmez. Binamaz uğrar sen gama, anna dadyň yeter kime, munna zor berseň çilime, cesetde iman eylenmez. Mağtym guly, budur ıkrar, hak ýolunda duran çyn är. Kimseň ýyzyna ogul var, kimsede nişan eylenmez. İnsan uğraşda. Köňül açylar, jem bolar, bir insan uğraşda. Huş gider, akıl kem bolar, dil bilmez, hayvan uğraşda. Söwüşde mert baştan geçer, namart akıl huştan geçer. Bedew segräp, läşden geçer, yağı inmez, kan uğraşda. Merdin sıgnany Allah'dır, muhannes başa beladır, koç yigit demir galadır, her yerde düşman uğraşda. Parağı bağrın paradır, synaň hem uju yaradır, münkürün yüzü garadır, mahşer gün meydan uğraşda. Barna benne sen Allah'a eylegil tagat, bille kuvat tenne canın barna. Günne 5 wagt turup eylegil täret, üstüňizde giň jahanyň barna. Öňde gadarlar bir jaý teňi, tejawüz eylemedi şiiri peleňi. Lahat dip at birler, içi garanky, wehmetmezmin bul mekanyň barna. Aşky hak bolmasa jiger dilinmez, towasyz tenlerden ýazyk gülünmez. Bu eýýamda ýagşy gadry bilinmez, jahan içre köp ýamanyň barna. Mäswa bol, maksadyna yetersen, gark bolarsen, iki gämi tutarsen, güzörüň üstüne gapyl yatarsan, beýlät gül kerwanyň barna. Men diýen erler geçti jahannan, sen hem wehmeýlegil bu şirin jannan. Ananmasan habar algıl meydannan, tamam köne harabanyň barına.
Dünya tuzağına kimler tutulmaz? Çün jowhary harydarı satılmaz. Deniz derya geçip gaçan gutulmaz. Bu gara yer ajdarhanın barına. Dünya bir sagatdır, akıllar gelmez. Gapillar dünyanın öterin bilmez. Haktan gayri hayatlardan bir galmaz. Bu yalançı biwefanın barına. Kast eyleyip kaza oka atılly, gorkup 100 yıl gaçty, ahir tutully. Ezrail rahşyndan kimler gutully? Bu gara yer ajdarhanın barına. Nepesdir yağışlar sözün almadım. Ehli danış bilen hemra bolmadım. Allah'ın buyruğun bir jay kılmadım. Köngül atly sergazdanın barına.